Paýtatymyzyň dörejilik toparlary özleriniň joşgyny aýdym taýda çykyslar bilen täze jaýlara göçüp gelýän maşgalaryň şahatlyk şowkunlaryny belende göterdiler. Dabarada çykyş edenler şeýle guwançly purdotlaryň berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urduny, gahrman arkadamyzyň we arkadagy gahrman ferdarmynyň talalary bilen mümkin bolup, munyň ýylatyň awadançylyk derejesiniň ýoklanma hakyna galadanyň döwlet siýasatynyň ileri tutilýän uğurlarynyň netijesini bellediler. Davaranyň esas pursudy ýelip ýetenne jaýyň uý eýlerini aşarlar davaraly ýagdaýda gowşurly. Täze üýüň aşarlaryna eýe bolanlaryň arasynda 8 şagaly bagtyar maşgalalarym bar. Olar şeýle bagtyar durmuş peşkeçe dernekler üçin gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdarmyda hoşallyk bildirdiler. Jemgyýetimiziň durmukly düşünüm böküm şert gökmünde maşgalany gollamak we onu hemme tarapdan gollap bermek, şol sana ýaşaýy jaýlary bilen üçin etmek işleri ýezgiderli esas amalanşyrlýar. Bu işlerin ählisi halkymyzyň bu ýysanjyny hasam artdyryp, milli liderimiziň döwlet adam düşünür we hormatly prezidentimiziň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletler diýen ýörelgeleriniň üstünlükli durmuşy geçirýändigini aýdyň şaýatlyk edýär. Şeýle işlerin ýetgiderli alınıp barylmagy netijesinde paýtatymyz Aşgabat şäkeri barha özgörýär we dünýäniň owadan şäkerleriniň hataryny eýleýän orny putulanyrýar. Davragatnyjlarda urwap jaýdan üýelen bagtyar maşgalalyň öýleriniň bosagosundan ätlep, onuň otoglaryny aýlanmak bilen bu ýerde dördülen amatly şertler bilen tanışdylar. Paýtatymyzyň parahat 7 ýaşaýy jaý toplumyny 9 gatly ýaşaýy jaýlarynyň gurulşygyny, olaryň enjamlaşdyrylyşyny, bedeg işlerini iň häzirki zaman usullaky çödgütler peýdalanly. Giň otoglar bilen ýaşaýy jaýlarynyň goşmaça kömekçi defhalaryna mardygyny bellemek gerek. Öýleriň aşhanasy, eýwanlary, olaryň guruluş gaýratynlyklary amatlyň ýokary talaplaryna laýyk gelýär. Şeýlelikde aýratyn mätäçlik çekýän raýatlary parahat 7 ýaşaýyş toplumynyň jaýlarynyň täze öýleriň açarlarynyň gowşurulmagy, paýtatyň enşimi maşgalalaryny öýli işgedip, berkarar watanymyzda adam hakdaky aladanyň äkli zatdan ileri tutulýanyny nowatda gedek şaýatlyk etdi. Munyň öz ötüşüň belentliklerini tarap önemli gadam urýany paýtatymyzyň durnukly düşünüň we özgörtmeler maksatnamysynyň üstünlükli durmuşy geçirýändiginiň aýdyň nyşany urulyp, watanymyzyň ykdysat kuwatynyň möhüm görkezlik hökümini orta açykya, hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda uruny, gahrman arkadamyzyň saýasyny we arkadagy gahrman ferdarmyzyň ýolbaşçylygyny ýurdumyzyň rowaç ötüşleri bilen diňe öňe barýanyny alamatlanyrýar.